Salam, efirde Azatlyk Radiosynyň açyk söhbet gepleşigi. Bugün biz habary we ony ýaýradýan serişdeler barada gürleşeriz. Şahsiýet kultunyň wagty, hyýaly üstünlikleriň mahabaty, berk senzura, habar boşlugy, problemalara göz yumulmagy we jurnalistleriň ýerlenmegi, şeýle-de internetiň düşmany. Bu häsiýetlendirmeleriň hemmesi Türkmenistana we onuň maglumat giňişligine degişli. Şu gün biz bar bolan problemalar, täze tendensiýalar, sosial ulgamlarynyň roly we ulanjylaryň aktivligi barada gürrüň ederiz. Söhbetdeşlerimiz meşhur garaşsyz neşirler Türkmenistanyň kronikasynyň we Türkmen News neşirleriniň esaslandyrjylary Farid Tuhbatulin we Ruslan Mätiýew. Если говорить о тенденциях... İnternetin Türkmen segmentindäki tendensiýalar barada çeýle aýtmak mümkin bolsa, ol ýerde näme bolýar? Maglumat ýaýratmaga näme pätkili berýär? Siziň pikiriňizçe bu garaşsyz alternativ maglumatlar Türkmen jemgyýetinde näme derejede kabul edilýär? Farid baş üstüne. Farid, пожалуйста. Да, к сожалению, интернет остается как бы закрытой точкой. Gynansagam internet ýapyk gapy bolup garýar. Adamlaryň edil şol bir alternativ maglumatlary, käbir negativ materiallary okumagynyň uly gorky bar. Mysal üçin men döwlet habar ferişdeleriniň iň bolmany şeýle materiallary çap etmegini isleýärdim. Häzir kynçylykly pursat geldi. Koronavirus diňe maska dakynmak we uzakluk aralygy saklamak meselesine üns bermäň. Has giňişleýin umumyň aýdylanyna näme bolup geçýär, näme etmeli, näme etmeli däl. Bularyň nähili bolmaldygy hakda ýazmaly. Gynansagam beýle maglumat ýok, ol hatda internetde de ýok. Indi häzirki ýagdaýda şu möhüm. Mysal üçin şu ýerde we köp ýurtdaş bolsany Russiýada da köp bilim edaralary online bilime geçirildi. Meniň göwnüme bolmasa bizde bu tehnik taýdan mümkinligi ýaly görnýär. Sebäbi internet gaty gowşak, onsoň tehnik taýdan kompýuter hemmelerde el ýeterli däl. Ýa-da onu etmäge enjam ýok. Elbetde bu okutmagyň bir näme başgaça usuly, tälimli mugallim ýok we beýlekler. Şeýle ýagdaýda kadaly internet oňyn rol oýnap bilerdi. Ýokarda da aýdyşmaýaly adamlaryň alternativ maglumatlary almadylar ýaly häkimiýetler gorky bilen olary peýdasyz, sawdyn pikiri eýermeýän maglumatlary berýärler. Люди получат альтернативную информацию, которая не угодна властям, он превалирует над здравым смыслом. Если уж мы говорим про COVID, Eger biz koronavirus hakda etsak, Türkmenistanda nämeler bolýar? Häkimetler näme üçin şeýle berk çäreleri girdiýärler? Adamlary ýurtda hereket etmekden, işläp kazanmakdan we kadaly durmuşdan mahrum etmegine garamazdan näme üçin Türkmenistanda Covid'in bardygyny ikrar etmeýärler? Siz bu barada näme pikir edýärsiňiz? Ну, мне кажется, президент страны, бывший медик и глава этого министерства. Meniň pikirimçe ýurdun prezidenti öňkü medisina işgäri, şonuň üçin hem saglygy saklaýyş ministrligiň başlygy diňe ýolbaşçylyk awraýyny saklaýan bolsa gerek. Sebäbi umumyň aýdanyňda biziň hiç zadymyz bolmaly däldir. Hatda saglyk goraýyş babatyna goşadyrnak üçin köp işler edilýär diýilse de, olar bütün dünýä saglyk guramaty we beýleki halkara guramalary biziň ýurdumyzda bolup geçýän wakalar barada hakyky maglumatlary çap etmeli üçin geçirildi. Men onuň mundan näme gazanýanyny bilemok. Hawa elbetde muny goşadyrnak üçin aýdýaryn. Covid bolmadyk ýeketäk ýurt hökmüne Guinness'in rekordlar kitabyna giripler. Belki bu onuň maksadydyr. Ýöne meniň gorkym ol maglumatlary biz asla alyp bilmeriz. Näçe adam keselledi, näçe adam öldü. Näçe adam bu işe gatnaşdy. Sebäbi 2012-nji ýylda geçirilen ilat ýazywynyň statistik maglumatlary henizem el ýeterli däl. Men koronavirus maglumatlary meselesinde de şeýle ýagdaýyň boljagyndan gorkýan. Нет. И я боюсь, что та же участь ждет вот данные по ковид в нашей стране. Ruslan, по твоему мнению... Ruslan, siziň pikiriňizçe näme üçin Türkmen hökümeti ýurtda koronavirusyň bardygyny ikrar etmekden ýüz öwrýär? В стране. Я согласен, что это больше какой-то имиджевый уже пошло, знаете. Bilsiňiz ýaly şeýle bir iş alyp barmak, özüňi şeýle görkezmek bizde eýäm ýol aldy. Men munuň bilen alalaşýan. Türkmenistanda hakykatdan hem hiç ýyl Covid'in ýokdugy aýdylýar. Edil şonuň ýaly eýiw infeksiýasy hem ýok. Aslynda ol spit derejesinde bar.
Bu diňe göz üçin edilen mesele. Olar men hökümeti göz öňünde tutýan. Ilki başda dymmak taktikasyny taýlap aldylar. Bize beýle virus gelenok diýdiler. Häkimetler öňüne alyş şäherlerini wagtynda görüp bilmäntikleri üçin hem-de virusdan köp adamyň ölendigine garamazdan bu tiýatrda ahyryna çylny dowam etdirmek kararyna geldiler. Hususan da biz 40-dan gowrak adamyň ýogulandygyny ygtybarly tasdiklap bildik. Indi men häzir ýylyň ahyryna filmi redaktörleýärin. Bizim düzgünimize görä iyul, awgust aýlaryndaky nisirlere gaýdyp baranymda spaýçylykly aýdylanda köp taýda haýran galýaryn. Bu virus mardaky ýönüki köwüş ustasyndan Türkmenistanyň prezidentiniň geňeşçisine çelini baryp ýetdi. Простого какого-то сапожника в Мары, да, и советника президента Туркменистана. Elbette bu şol bir kesel. И сколько врачей от него ушло. И самое обидное то, что Onda näçe lukman gitdi. Iň gynandyrýan ýeri de olaryň hiç biriniň atlarynyň tutulmazlygy. Häkimetleriň olaryň hosarlaryna gynan sözüni aýtmagy mümkin saýmazlygy boldy. Ýagny ol adamlar türkmen medisinasynyň ösmegine uly goşan goşdylar. Olar öz watandaşlarynyň diri galmagy üçin iň soňkusyna çelini görüşdiler. Emma häkimetler şeýle adamlar ýok ýaly, şeýle görüşüjüler bolmadyk ýaly hereket etdiler. Muny olaryň maskalarynyň, çağalarynyň hem garyndaşlarynyň nähili kabul edýändigini göz öňüne getirip bilemok. Aslynda ol adamlar bütün ömrüni bu gowy ýysa bagyşladylar. Hem soňky demini ömrüniň ahyryna çylny başgalaryň jany üçin görüşdiler. Netijede olar hakda bir sözlem aýdylmady. Şeýle hem men ýene internet meselesine dolanmak dileýän. Bilýäňizmi, indi bu gadaganlyklara, pitiklenmelere, izarlanmalara garamazdan maglumat gözleýän adamlaryň köpelýändigini görýäris. Talap itiler gaty ýokary. YouTube adamlaryň maglumat alýan meşhur platformalarynyň birine öwrüldi. Olaryň hakykatdan nädip beýle kanallary girýändiklerini bilemok, ýöne ýaňy ýakynda täzelikleri alýan köp sany kanal peýda boldy. Mysal üçin Türkmen News saýtyndan ýa-da Türkmenistanyň Kronikasy saýtyndan köp täzelik alýarlar. Sol ýere seretseňiz 10 miňlerçe adamyň wakalary sine edýändigini görýäris. Köplenç biziň çeşmelerimiz hem men muny YouTube'da esitdim diýip habar berýär. Ýagny informasiýalar bolan maglumat işlegi uly. Bu orta gowuluň alamaty. Adamlar sine ýarlar, adamlar öz pikirlerini paýlaşýarlar, aýdýarlar, tesvir ýazýarlar. Bu begendir ýar, geljekde şeýle adamlaryň köpeljekdigine ynanýaryn. Sebäbi nesiller çalışýar. Telefonu elinde saklamagy, durly enjamlary ulanmagy başarýan nesil gelýär. Приходит поколение, которое уже привыкло держать в руках телефон и пользоваться различными гаджетами. Ну и более старшее поколение тоже. Has uly ýaşly nesiller hem häzir sosial ulgamlary, orenjamlary işçäň ulanýarlar. Muny da görüp bilýäris. Тоже можем видеть. Уровень пользования, он еще немножко примитивный, то есть там Olaryň ulanys derejeleri heniz ýöntemräk. Aýdaly bir adam käbir böwütlerden geçip bilmeýän bolsa, diňe hökümeti tarapdar garaşly nesirleri okap ertir şäherde howanyň nähili boljokdygyny barlap biler. Elbetde böwütden geçip bilýän adamlar näme üçin ondan geçýändiklerini bilýärler. Türkmenistanda gadagan edilen sosial ulgamlara ulanýanlar hem sosial ulgamlar arkaly habar alýarlar. Şeýle hem biziň web sahypamyza girýärler, ony görýärler. наши сайты смотрят YouTube. Это не может не радовать. Türkmenistan dünýäde iň hayal we iň gymmat internetli ýurtlaryň biridir. Internet tezligi Türkmenistan dünýäniň 176 ýurdunyň arasynda iň soňky orunda ýerleşýär. Internetiň bahasy iň pes narh 150 manat ýa-da resmi kursdan 40 euro, iň ýokary 350 manat ýa-da 90 euro. Şeýlelikde Türkmenistanda internetiň bahasy ortaça aýlyk hakynyň 20-36% arasynda bolýar. İnternet el yeterligi Türkmenistanyň ilatynyň 21% internete girip bilýär. Bu Merkezi Aziýada iň pes görkeziji. Sosial media ilatyň 1,12% sosial ulgamlardan peýdalanýar. Hökümet internete berk gödöwçilik edýär, VPN'ler bloklaýar we petikden aýlanyp geçýän ulanjylary iýdarlaýar. Поговорим о соцсетях. Sosyal media barada gürleşelim. Farid, sizin Facebook ya da Twitter'da sosyal media hataplarınız var mı? Siz olary şahsi maksatlar üçin mi ya da Türkmenistan barada maglumat almak iş üçin ulanýarsaňyz, sosyal ulgamlarda Türkmenistan barada näme ara alınıp maslahatlaşylýar? Sizin abunaçylaryňyz kimler? Bu birat şahsi soragydyr. У меня, честно говоря,
не хватало всегда времени вот на такую работу. Недавно я... Doğrusunu aýtsam, beýle iş üçin elimde ama yeterlik wagtym ýok. Golaýda men Facebook'ta bir sahypa açdym. Odnoklassnik'de hem meniň bir sahypam bar. Bilýärsiňmi, şeýle agyr iş bar bolsa diňe şular ýaly zatlar özüm üçin ulanmak isleýärsiň. Sebäbi käwagtlar humoristik hekaýalary çağalykdan käbir ýatlamalar ýazýan. Adamlar olary okuýarlar. Olar düýbünden bitarap temalary halaýarlar. Sebäbi men muny ulanýaryn. Belki bu professional ýanygyna garşydyr. Aýdylşy inni şeýle termin bar. Sen hem iş üstüne işte bolanyňyzda ünsüňizi sowmak we güýmence tapmak isleýärsiňiz. Käbir suratlary düşürip bilýän aýdyşmaýaly adamlary hekaýalarym hem suratlarym bilen gyzyklandyrýan. Ýöne şol bir wagtyň özünde elbetde muňa hünär diýsem uly söz bolar. Ýöne hünär taýdan ýerine ýetirýän işlerimiz sosial ulgamlarda da belli bir orny eýleýär. Beýlekler barada aýdylanyna bolsa Ruslanyň aýdyşýaly inni YouTube'da watandaşlarymyzyň çykyşlarynyň köpdigine üns berýärin. Elbetde olaryň köpüsi Türkmenistanyň daşynda ýaşaýanlardan. Belki olar yeterlik derecede bilermenlerdirler, belki de gaty ýöneköýdür. Gep onda däl. Hut işçiliginiň ýüze çykmagy muňa gyzyklanma hem isleg bar. Meniň pikirimçe munyň özü oňynädim. Wagtyň geçmegi bilen olaryň hünär ustatlygy artar. Eger isleg bolsa ol öser diýip umyd edýärin. Eger Türkmenistana garaşsyz neşirler bolan Azatlyk, Türkmennokot News we Türkmenistanyň Kronikasy ýaly neşirleri abuna ýazylyp boljagyny gödüňe getirsek, biz ona lider bolar söýdýärin. Ýöne muny diňe arzu edip bileris. Turkmen News или Хроника, я думаю, мы там были бы лидерами, но об этом можно пока только мечтать. Ruslan, siz sosial ulgamlardan nähili peýdalanýarsyňyz? Я хоть и молодой, считаю себя молодым, но за появлением, за вот этим стремительным... Aslında men özümi ýaş nesilden hasaplaýaryn. Sosial ulgamlaryň döremegine çart özgürmegine käte ýetişmejek bolýan. Takyk aýtsam mende TikTok ýok. Men esasan ähli belli sosial ulgamlary ulanýaryn. Ýöne esasan iş üçin. Meniň özümiň Facebook sahypam bar. Häzirki wagtda meniň gowy hasaplaýanlarym ähli belli sosial ulgamlar, Twitter, Odnoklassniki, Vkontakte, Telegram, hatta Instagram olary esasan iş üçin ulanýaryn. Men bir zada baglanyp bilmen. Sebäbi sosial ulgamlaryň hemmesinde ol sosial platformalarda durly auditoriýalar bar. Mysal üçin Odnoklassnik saýtyny gyda ýurtlarynda ýaşaýan adamlar, Russiýa giden Türkmenistanyň öňkü raýatlary, mysal üçin garry nesiliň adamlary has köp bolansa, soňky daşary ýurtlara gidenler Twitter okuýarlar. Şeýle gatlygy bilýärsiňiz, olar alymlar we siýasatçylar ýurtdan çykan Türkmenistanyň raýatlary köp okuýarlar. Her gezek meniň Twitterime kimin ýazylandygyna seredýärin. Ol ýerde türkmen ady familiýasy bolsa, gapdarynda onuň ilmi derejesini ýa-da doktorluk wraçlyk derejesiniň bardygyny görenimde men muňa begenýärin. Men ol ulgamlary girýärin, tebigy ýagdaý. Men oňa gyzyklanýan. Olaryň profiline girýärin. Olaryň belli himiklerdigini, Amerikan uniwersitetleriniň mugallimleridigini görýärin. Biologlar, mikrobiologlar, hatda virusologlar duşýar. Halkymyzyň şeýle derejelerde we daşary ýurtlarda bolmagy gaty begendirýär. Olar henizim Türkmenistanda bolup geçýän zatlar bilen gyzyklanýarlar we bizi okuýar. Gowy tarapy Telegram Türkmenistanda meşhur bolsa-da gadagan edilen soň oňa girmek gaty kyn. Şeýle de bolsa ol ýerdäki auditoriýanyň artýandygyny görýäris. Bu adamlara ýaraýar. Тем не менее, мы видим также рост аудитории там, и людям это нравится. Türkmenistanda sosial ulgamlary, ulanjylary, şol sanda türkmen dilinde okuyanlary näme gyzyklandyrýar? Täsirli temalar näme? Şu meselede pikirleriňizi paýlaşsaňyz gowy bolardy. Если я начинаю, мне кажется, мне это вот напоминает, как это было. Eger men başlasam bu maňa perestroika döwründäki ýagdaýy ýatladýar. Şol wagtda köp saat çap etmäge mümkinçilik bolany adamlar hemmelady dannawsyz okuýardylar. Saýlamazdan gadagan edilen zatlaryň hemmesini okuýardylar. Şu zady halamy okýada muny halamadym diýen ýokdy. Açdylarmy diýmek okamaly. Indi internetde şeýle hem sosial ulgamlarda şol ýagdaý gaýtalanýar. Aýratyna Türkmenistanyň bolanlar nähildir bir mümkinçilik tapyp Ruslanyň aýdyşýaly başga bir mexanizm arkaly senzuradan hem gadagançylyklardan geçýärler. Käwatlar menne de kynçylyk bolýar. Ýöne käbir sahypalara girip adamlar üçin munyň parkynyň ýokdugyna üns
bilýärin. Ol ýerde adamlar ykdysadyýet, käbir sosial meseleler boýunça jedel edip bilýärler. Ýaşlar bolsa söýgü hem her türlü öý işleri barada gyzyklanýarlar. Ýöne bir hakykat, olur mümkin boldugyça hemmesine gatnaşmagy, öz dünýä garaýyşyna hem güýç mümkinçiliklerine görä bir zat goşmagy, başgalaryň tesbirlerini kabul etmäge ýa-da kabul etmezlige finansiýarlar. Dogrusy şoňa görä de web sahypa girýänleriň arasyna sögünçler bolýar. Bu şeýler ägem bolmaly, bu gowzatlar goý şeýlerek görnüşde bolsun, ýöne bar. Öňe aýdyşmaýaly aslynda bu gowandyrýar. Mümkinçilikler näçe köp bolsa biziň ýurdumyz üçin esasanam ýaş nesilleri üçin şonça gowy. Ruslanyň dogry belleýişýaly sosial ulgamlarda şol sany ýaşy boýunça da bir derejäniň bardygy belli. Odnoklassnikide bir zat, Facebookda başga bir zat bar. Bu hem hasaba alınmalydyr. Sahypalaryny ýöredýän adamlaryň meniň pikirimçe tejribe toplajagy hem de öz okuyjylaryny olaryň gyzyklanmalaryny ünsi jemlejegi tebii ýagdaý. Bu ugurdan işleýän adamlar bu niyetlenýän bolsa olaryň üns merkezini, ýagny fokus topuryny nazarda tutjagy belli zat. Häzir ol fokus topuryny kesgitlemek maňa gaty kyn görünýär. Sebäbi sosial ulgamdaky gadaganlyklary bozup bilýänleriň hemmesi hemme zady okuýar, bar zat bilen gyzyklanýar. Прорваться через эти запреты в соцсети, они читают все, обо всем, им все интересно. Efirde Azatlyk Radiosu açyk söhbet programmasyny dinleýärsiňiz. Biz Türkmenistanyň kronikasy we Türkmen News neşirleriniň esaslandyrjylary Farid Tuhbatullin we Ruslan Miatiýew bilen metbuat azatlygyna degişli meseleleri söhbet edýäris. Farid, Ruslan, мы много говорим... Farid, Ruslan, biz Türkmenistanda söz azatlygynyň hem garaşsyz metbuatyň ýokdugy hakynda köp gürleşýäris. Gelin bularyň nämedige we onuň näme üçin şeýle edilýänligi barada durup geçelim. Türkmenistanda birden açaçan gürlemek we maglumatlary erkin çap etmek mümkinçiligi dören ýagdaýynda gelin muny göz öňüne getirelim. Bu adamlaryň durmuşyna nähili täsir getirip biler diýip pikir edýärsiňiz. Farid, sizin pikiriňiz? Мне это трудно представить. Конечно, в сослагательном наклонении можно помечтать. Maňa muny adaty ýagdaýda göz öňüne geçirmek kyn. Bu hakda arzu edýänem bolsam bir gün amala aşar diýen umydym bar. Gorbaçowyň ýyllaryny ýatlaýşym ýaly göwnüme bolmasa ol Türkmenistanyň tutuş durmuşyny tersine öwürer diýip çaklaýan. Şonu diňe metbuat, açyk metbuat adamlaryň nirede ýaşaýanlyklaryna we nädip ýaşap boljakdygyny düşünýänliklerine sebäp bolardy. Diňe häzirki ýaly bu ýysanmak däl. Gynansaňam Russiýa bu ýagdaýa gaýdyp gelýär. Haýsydyr bir hegemoniýada başga bir zat bolmazdan adaty durmuşda ýaşamagy arzu etmeli. Elbetde Türkmenistanyň häkimetleriniň beýle islegleri ýok. Ýöne muňa garamazdan durmuş derejesi ähli reytinglerde Demirgazy Koreýa meňzäp barýar. Gynansaňam biz olaryň goňşulary, käwagt bolsa olardan geçýäris. Meniň pikirimçe biziňki ýaly diktatorly ýurtlar üçin söz azatlygy birinji mesele bolup durýar. Maglumat adamlary täze bir zat gözlemäge, ösdürmäge höweslendirenni esasanam ýaş nesli bularyň hemmesi aýan bolýança 2 ýa-da 3 nesile de täsir eder. Ýöne oňyň täsir etjekdigine inanýaryn. Сказываться позитивно, в этом я уверен. Ruslan, твоё мнение? Ruslan, sizin pikiriňizçe ertir birden söz azatlygy geläýse ýurtda näme bolup biler? Ой, произойдет... Ну, естественно, свобода слова не придёт с нынешним режимом, это однозначно. Но... Elbette söz azatlygy häzirki rejimde gelmez, bu düşnükli. Ýöne ol gelipdir diýip göz öňüne getireliň. Meniň pikirimçe bu rejimiň ýakyn wagtda özem çart guturjakdygyna inanýaryn. Ýyla töwründe bolup geçen zatlar bilenok diýip pikir etmek bolmaz. Olar ähli ykdysady kynçylyklary ören gowy bilýärler. Olar her aýda maskala bir towuk budunyň berilýändigini gowy bilýärler. Olar Türkiýede ýa-da Russiýada nähili ýaşaýandyklaryny gowy bilýärler. Üstesine de her maskaladan diýen ýaly bir adam da sary ýurtda bar ýa-da işleýär. Mundan başga da köplenç maskalaryň bir agzasy däldi, köpsi bolýar. Aýtsak bolýanym, häkimetler hem ilat olaryň nerede ýaşaýandygyny oňat bilýärler. Olaryň nähili sertlerde ýaşaýandyklaryndan hem habarlary bar. Eger söz azatlygy, metbuat azatlygy gelse, soňky 28 ýyl bäri saklap gelýän bu içki duýgularyň, bu görüp bilip duranlaryň ählisi basym köçä döküller şol ýerden başlanar. Meniň göwnüme bolmasa bu gyzgyn, agyrly we gynandyrjy bolar. Umuman aýdylanda metbuatyň häzirki ýagdaýy barada kärdeşlerimiz bilen köp gürleşdik, hem umuman nämäniň nämedigini analiz etdik. Mysal üçin näme üçin ýurdun prezidenti, gudratly beýik prezident Haýlan Berdimuhammedow
bir tarap Türkmenistan we beýleki gazetleriň redaktorlaryny jemläp, "Ýigitler gelin indi beýle etmäliň. Erbet ýollar bar bolsa siz ol negativ maglumatlary ýazyp bilersiňiz. Bir ýerde gaz, suw ýa-da başga bir zat ýetmeýän bolsa, onu da ýazyp bilersiňiz. Ýöne geçip bolmajak gyzyl çyzykdan geçmäň diýip bilerdi. Ýagny siz gözgöni meniň görkezmelerime ýa-da başga bir zady tanqid etmäň. Galan zatlar barada siz erkinsiňiz. Biz siziň çykyşlaryňyz esasynda ýol wasyny işinden aýyrmak, üýtgetmek ýaly käbir tiýasy kararlar berip bileriz. Ine Türkmenistan bir ýylyň içinde Serhetiz reportörler gurulmasynyň reytinginde 199-njy oruna eýelemeň ýerine 74-nji orun ýaly bir ýerlere ýetip biler. Aslında bunu hiç kim ýada salmaýar. Затеряется где-нибудь в 74-м, и никто его не вспомнит о нем. Aslında bu şeýle Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlary Kyrgyzstanda, Gazakstanda, hatda Orsiýetiň habar beriş serişdeleriniň ýagdaýy bilen hem deňeşdirmek mümkin. Ine şonda da işlemek mümkin bolardy. Eferde Azatlyk Radiosynyň açyk söhbet programmasyny dinlediňiz. Bizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Eger gepleşigi halan bolsaňyz, öz pikiriňizi paýlaşmagy unutmaň. Şunky mihmanlarymyz Türkmenistanyň Kronikasy we Türkmen News meşhur garaşsyz neşirleriniň esaslandyrjylary Farid Tuhpatulen bilen Ruslan Mätiýew. Indiki durşuga çenli sag bolun.